Cigimcan geldin mi? Bir Gullu kaka öyle miydiniz? Avo. Yana gelin de yoktu mu? Neyse şu açık geldim. Ben yağdan da. Ben sana kızınca çay demlak koydum. Yürü gibi oturup çay içeceğim. Yürü Cigimcan. Nerede kimin ne deyip bozu oturup çıktığınca çay Amca içeceğim. nedir ben postunumu çıkarayım bari ya. Bol ya Cigim. Arkan gel. Yine Cigimcan. Kızınca çayım tayinlerim. Ene. Ara. Ova. Nerede o kuğu kıdıklı geçti mi? Hava ertel okul tecrübecilerine başlayar. Tüh öyle mi? Şula bolaydılar. Biri Türkmen aşağı uçağın uçara verkittiler. Ola hatın qoğurtlar. İş bahanatından avadanım uğrardım ne deyip oldu. Ben bir kağıda çay içeceğim ve der utana nahar pişireyim. Vay Gullu kaka, men nakamına karışırsanız iyil näme diyer? Öym içinde il görüp durat yok ha. Birden bir gelay dedim. Men göl ağayda ya. Ehtir var ha. Cigimcanın ilkinci uçuşu. Şol çiğnem öz Cigimcana hizmet ediyen yer. Öz dinin göğürçök olup gepin tapayan. Bol ya, buğun sen pişirsen pişiray. Menem aşağı dukandan geri çörek alıp kaydayım. Sen hoş haberle geleceğim bilen yani o Gülsün hoşumuz var ha. Aşağı çönünü özüne çörek alında bize de alıp kaydaydı. Gullu kaka, sen meni ehli istendiğindir ayıpsına. Sen meni ağzırarsın. Bir onun için ağlıp durasın yok Cigimcan. Sen qoğursun çayım iç. Men desine nahar pişireyim. Meni ulolçok olup önküren görülen azmy. Vah, awancan. Meni görüňde ýylgyrsaňam, kalgyň gussadan püre-pürlegini bilip durna. Bu durmuş bizi ýaş wagtymyz, ejemizem, kakamyzam elimizden alyp uly synyga goýdy. Alo. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Begmurat özüňmi? Hawa özüm. Men Gully Aşgabatdan. Ha, Gully sen midin bu? Ay tuweleme. Arasynda bizem ýatlaýan o. Hey senem bir ýatdan çykyryp bom dost. Näil jan saglaň? İşlen gowmy? Ýaxşy, öz taplaň näli? Jiglemiz gurgunjamy? Şükür, jigimizem mowy. Tuweleme, bolup bilýär. Begmurat, senden bir haýyş etjek zadym bardy. Hawa dinleýän? Bilýärmi näme? Kömüşiň okuwyny iş tejribecilik mögsüm başlady. Hawa? Ertir netip bolsa bile koyan ýylykdaşy bilen türkmen maşa uçýarlar. Onsoňmara şolar iýizini uçýança sen ýanraňda bolaýsalar diýjek bolýan. Özüm göz gaş eder ýaly. Ya Gullyjan, arkaýyn gelibersinler. Kömekçi öňlerinden çykar. Sen el belgisini belläp al. Hawa 62-likden 09-42-42. Belledinmi? Ady begenişdir. Gellikler jaňatynlar onu öňlerinden çykarlar. Köp sag bol Begmurat. Bolýa, arkaýyn gelibersinler. Hoş, bor, sag boldy. Begenç, ertiri kısan mihman geler. Hawa, sen belgiň berdim, sana jaň ederler, öňlerinden çykyp garşylarsın da. Bolýa, sag bol. Alo. Salam. Hawa begenç. Siz geldiňizmi? Bolýa. Mihmanxanaň içine giri berin. Men size içinde garaşjam. Alo. Başlyk şu mihmanlaryňyz geldi. Bolýa. Ba. Salam. Hoş geldiňiz. Salam beyler. Tamam geldiňizmi? Bolýa, uçuş gowy geçdimi? Berekellah.
Degen çykylar ýa-da gelene sen desini yerleşdir. Ondan bir gözel abadamy kıymacak diýseler görürsüňiz. Barbaş. Borany häzirçe diýinjiňlaryň. Degen yerleşdir onu. Taş. Äwül alt bidonu açan ver. Kıyınlar siz bana pasportunu alırım, bildir almak için. Ha, bolýa. Başla. Böyle. Yadıma da düşýär geçen ýyl. Bizim mehmanxanamyň önünde ağam bilen taksam gitdi. Howa menziline çenni. Hawa, siz onu nereden bilýäňiz? Şol ulagyň sorjydy menne. Ha, şey diýseňizle. Tügeleme ýat keşliňizde o keni. Şonda bir gurrunda ağam adynyň gulludygyny bilip galdym. Ýa-da mehmanxana ise ýerleşdi. Soň ýyl hasaby boýunça barlyk etmeli bolamda, şoluň kysana seretdim bolyn. Gaharptan başlayan erkek adamın adına duşmadım. Doğru duşmarsyňyz. Sebäbi ol ýerde diňe men diňjalym. Ağam iş saparyla getdi. Ol kardeşleriniň arasynda bolmaly boldy. Kümüs tarihi var, seyle direm öttümle. Sebäbi şol gün kysana da ýaşky bir sen adyň var. Kümüs. Şol gün men sana göwnüm gidipdi. Emma ýanyňda ağam bolansaň hiç da sorap bilmedim. Men sen tapmak maksady bilen mehmanxana işe ýerdim. Şondan bären sen gözlegňdi. Menini gözlegim dowam edesim bilen. Men sen tapdym. Elbette garaşylmadyk ýerden bir wada näde doğru düşünmeňem mümkin. Ýöne sen erti gaýdýan. Men ahir şu ýerden sen taparnyk gelipdim. Tapýan çamam gaýtjak dälim. Innem bu pursat elden gidiresim bilen. Getirin gıylar men siz surat alayım. Bolýa. Ýörüňde beýlelerige maýlan alyň da. Ýörüň. Ýörüň onu.
istat urulaşacak değil mi? Näme urulaşayım? Hemme zady urulaş. Näme kılıklandıran bolsa urulaş. Men seni bir gedek getirdim. Bestir. Enni itiratim melana. Ya sen duğun verenin mami? Yok. Yönen mami? Kumuş, yürelimi? Enç, canlaşarız. Kumuş. Şimdi sen bana istadı, ben gidivereceğim. Men daşyn araşarym. Bolýarsaň canlaşarys. Şeyle mi? Bolya kaytanı tamam var. Bulla da köp salamaydın. Bolýar da bol. Bizim mihmanhanamıza gelip durun. Sağ ol. Ya şu bir täze zamanı mihmansılığa var ýagynda. Hawa, oğlum täze jaý alypdyr, şonu utlamaga bar. Ha, tuğulumu. Kutlu olsun, yurt karşalsın ya şulu. Awol. Täze jaý her kime demýetler et. Ya şulu. Oğlun oyunu elince özüm eltik qaydaýyn. Birinji gerek gelýän bolsam birden kösenäými? Ona el tapman köseni. Bu yerler men sağlygymyň geçen yerler atyry. Bu yerler ya şulu düýüp götür özü görenler. Kösenmän barsaň bolýar. Barar nem. Sen arkyn ýöre ber. Getirenge de taňyr ýalkat. Bolýarmy? Bor ýaşul, sağ ol. Sağ ol. Bolýar, sağ ol. Hadi. Satayna bir bor oynayın. Sara, selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Täzeýler gutlu bolsun Sara. Sağ olun, seninki mutlu bolsun. Sara, tanamadyň oýunjan men. Bir görýän ýüzüme de on aly bilemek. Men Samrat, Atajanyň dosty. Ha, Sajan, aman saryň ogly. Oo. Wak Samratjan, duýsanyň gowulaýdy sen. Men Atajanyň öýüni tapman ýörün aýlan. Aýtsam gülkün tutaýmagan mümkin Sara. Ha, näme boldy? Neşdiron ýeriň Atajanyň öýünde tutay. Ona öyle. Saýmy. Hani ýören özüm görkezäň. Ha, ýör şeytan oğlum, ýör hani.
Assalamu alaykum. Wa aleyküm Gelin selam. ağaman. Ha. Wa aleyküm selam. Alayt bir tutus kâle zamanayla çıktım ay öyün gözler. Şey deme. Ha, entem en Hasan Murat'tan uzaydı. Hawa. Sağlara kaçak basın tayyarlar koyun. Çok karıştı. Bunu ne mi? Yorum tayyarcak kaçak basına geçelim. Yürü oğlum bir kere çay iç. Bırakayın oturum. Ha. Men birazcık işlem var. Medeni döyünü var mı? Konsert vermeli. Ay Allah. Ne diskerler de. Bolya Toyda oğlum da isim usulü. ağırta. Ha ol, kömöňe taňry ýalkadyn, ýene öwrgedi. Ha ol. Bolya. Toyda görsen. Yok haklı. Yürü. Ay oğlum, o. Niye diyor? Orada dikkatleri var. Kapı. Öyle mi? Bir gösterme. Ay niye diyor? Hayır çay var. Var mı diye sordu. Bir kutuların var. Böyle lan. Ele bu orada bir zay. Böyle mi? Böyle mi? Dedim paranızı uzattım. Katı ol. Artık böyle oturacak diye bana yani giyin zay var. Hava. Katı ol. Niye diyor? Vay ya. Oho atam eldir. Ata salam. Ay berekerla oğlum sana bak bunlara. Ay böyle mi? Anla tarihi havatma. Ana ata sohbet getirip dur. Berekerla. Hakan. Hadi yürü bunu askana var Ali. Yürü. Yürü. Yürü anam. Koyma da gel. Ay böyle mi? Oo, salam buyurlar. Baharcan el, olmaya da eylem. Ha oğlum. Ki, yankam seni görse ütgöye veriyorlar. Kim? Yankı göle mi? Oğa neyçi göle diye? Göle diýmez ýalmy. Okuwa başlanýarmy sızsaň meni? O ne hili? Yadyňa düşýärmi? Okuw başlayan wagtlamda bätleşik geçirildi. Ho. Ana şo bätleşiň çykyşlarynyň meýilnamasyny guramaça akıdyp barýakam. Mene berden barýadym, o da aňyrdan gelýärdi. Gözüm körmü? Göle hayran. Vah, tenyalı ay bakışlayı, gül cemalı gözlerim görmemden yana. Gözümün görmeme değil de dursun. O görgürlüğüm terkerde, ortamın karanlığa pırsağı ahire. Getir ver. Getir diye. Mun fucaran olsun ne? Bu cağalgının bolun olsun ay, benden bileşiğin ettin mi? Dur. Gözler kıysa, ayak çeksene. Dilin başın çeýnemesene ayolar. Onana bar git de gözüne äne takın ya da maňlaýyna çır otur. Oho! Dur, kaharcan mıyım? Men sen göğüne de geri aldı attıyım oğa. Oku beyt öyküleş başlamalı. Attanlıkta bolanlar için oku utaryansak öyküleşecek görecek mi? Halis katı görünmüyorsun. Men sana derek Ankaradan geleyim. Senin merdan bağıttı vardı beni süs. Şey sen belki içinde var. Geçeyin. Geç.
taliplerin hemmäňe yer-yerine geçsin. Talipler birinci meselämiz ertirtili ýaýlym teýilbäkde ýazgy etýär. Iki tane talim bir mektepden baryp goşgy okumaly. Şoňa Amanowa Keyik. Onuň Gurbanow Allahaly. İkiňiz ertir faqat 3-de teýilbäke bararsyňyz. Inni ikinji meselämiz talipler. Allah canlarım zay verilipdir diýselerim beýlep 900 dönem aňyrda durýtmandım. Zay toy edemlidi. Hemme bir kuluk göçüp gitseňiz. Mal gara seretmäge de bir gerekdik. Gaýtman alypdyň da kaka. Ana sonra ejemime göwün ýetipdi. Al totog diýsem diýe men fanama 9 toga bart diýdi. Haydi ýene ardy göteňde de şoň ýar ýal bolardy. Oglaýdy kaka. Oğlum men bir baraýyn göreýin. Näme yetmeýän zatlar bolsa alyp bereýin diýdim göli. Men atweleme yetmeýän zat görmedim. Edil beýle durýtmedim da. Indi oğlum özüňiz näme alyp berdiýseňiz, şonu alyp beräýmesem. Ya kaka. Zarym sag bolsa bol ya. Kim zatymyz ýok. Gül ýaz zamanyda ýaşaýar. Hana onda pikirlensip, soňa aýarsyňyz da. Bolmasa da özüm islen sowadym alarym. Bolar kaka. Onu soň oğlum diýene. Näçerek nırxy? Ha, kaka seneme. Häzir bugut. Mut diýdim ýa meni ötesdim. Yeni 30 ýylyň dowamynda ödülüşmeli bolsa. Mut boldy bolmaýan meni. 30 ýylyň dowamynda. 30 ýylyň dowamynda. Ha, o belli bolsa muhtuma maňyrty bolýar oglum. Bu wagt arkadagy arqsaýdy ýep oturmalysyz. Siz hiç şeýle kösenmen taýar jaýa giräýmeli edip berdi. Onna da nähil jaýlar heredet boldy. Döwrüň tüýüs bagtyarlykdygyna söz ýok. Oglum, nesibetenden inneseden bärde ýaşarsyňyz. Inlegen biri awada isläp ýör, biri okap ýör. Eçene de kömekçi gerek. Täze ýyly toý eder ýaly oglum guda bolup goýaýsak diýär. Bu körpä düşnükli. Ondan begen sanna bir hey öýlenjek böyle gidip dagurryň eden okmy? Ol bizden utanır. Sen şonu oğlum kızıklanıp göräýseň näde? Har men onu jan edip göreýin. Garaş kaka. Alo. Alo enim, saglyk men. Hawa. Özüň nähilä? Ejem, kakam, gelnejem, oğuljuňam gowmy? Hawa ählis gowy, enim. Sen maha kulak koy. Dinleýän ha? Ana nesip bolsa biz seni öýräýsek diýär. Ha. Menem şu barada siz bilen maslahatlaşaýyn diýip berdim. Barmaly yer bolsa aýt. Bolmasa da öýdäkilere ruhsat ber. Barmaly yer bar. Siz maňa biraz wagt beriň, ondan men size marhabar ederim. Bor. Ýöne siz enimden hem habar tutaýyn. Oňam höwäsi bar ýaly. Näde batçan bilen akmy, näme? Bor onda. Men sana der. Bol ya, bora. Kaka. Size tuğuleme bir derle
2 ýere gitmer bolmadydy. Wa, näetdiň amyny? O näme 2 gyýda öýlenjek diýämi? Ýok la kaka. Onda näme? Körpüde öýräýseler diýen ýaly durýdy. Ha, öýräýseler diýen bolsa bolup dur da onu. Käde ýylla goşa toý edip bilsek, ejeňe gaty begener. Begener. Ha o. Men haýal etmen ejeňe buşlaýyn. Sen ikisiniň hem ýagdaýyny bille, soň maňa habar et. Barýarmy? Men ýöräýin oglum. Kaka otur bermekeniňde. Mun ýal gowy habar waka men eglenmäýin oglum. Borny kaka. Barýar. Ýörüne men seni uğradyň. Ýa, çek. Alo, Kümüş salam. Salam. Sen men jogapsyz bolup gitdiň. Näme üçin Kümüş? Sen näme etmedin? Men seni tarafym bilen eşitýärmi? Wah, o diýanyňa düşünýän la bolyn. Ýöne. Näme? Ya sen men seni anana okmy? Men öýümizdekileri uğratjak. Benç, menem de pikirlenmeli.
Gel. Aşk mümkün mü? Ha, elbette gel. Geç oturayım. Başlık, men sizin bilen gurulum vardı. Hava, haydi ver, dinleyen. Şol dostumuzun uyası var ha. Mihmanhanada olup giden Kümüş. Hava. Ana, sokakta uğurlaşacaktım. Enem atam öýür aýsek, barmal yer bolsa aýdaýsaň diýerler bolyn. Kümüşden hiç ýyl jogap alyp bilemok. Boram diýene, ýogam diýene. Eger öýdäkiler barsa bererlermi ka? Ýakynlar nähil adamlar, şonu uğurlaşacaktım başlyk. Ha, şey diýsene. Bilesin gelýän bolsa dinle. Gullu bilen uyosynyň ara tapawdy 10 ýaş töwerega bolmaly. Uyosy heniz 3 ýaşamaka ýene tazy ýol helakçylygyna wepat boldy. Kümüşi Gulluýyň özü bolupdy. Gullu işe de gidýärdi, öýüň işlerine de ýetişýärdi. Uyosy ýekeseremesin gün ortaanlyk naharnam, agşamlyk naharnam hökman uyosy bilen öýde biledinýärdi. Gullu uyosyna ýene temährini berip bilmese de, dogan mährini kemetmedi. Uyosy özüni ýalňyz duýaýmasyn diýip öýlenmedi. Ýogsa garnaşlar Gulluýyny käne berjek boldular. Ol uyosynyň hatyrasy üçin etmedi. Ýagdaýlar şeýle, ýöne sen gyýda saýlap bilipsiň. Vah, ola şeýledir bolyn. Men gyýdan belli bir jogap alyp bilemok. Dogrusy, näme etjegimi bilemok. Sen gudoçylyga iyi ber. Sen meň ýanymda işländiňem aýtsynlar. Özüm men salyk berenmem aýtsynlar. Onsoň Gullu bilen men özüm gurlaşar. Sag bolun başlyk. Siz hemen diýsem begenlerdiňiz. Bolýa. Jigimiz asly maşgara düşdi, biziň hem armanymyz ýok. Men seni gowy tanaýany. Sen ýöne baran soňlar maňa habar et. Bar başlyk. Sag bolun başlyk. Bolýa. Alo. Salam. Salam Kümüş. Men sen biýmada edenlerlerine. Ýokla. Kümüş, öýdäkiler barmaly ýerime aýtdylar. Maňa da diňe sen gerek. Men näme diýeň? Sen maňa näme de bolsa barda diýdi. Begenç, sen meni gowurýanyňa göz ýetirdim ýöne. Onu ýöneň näme? Men sen halamak diýjek bolýarmy? Ýok, onu niýjek bolamok. Dogry aýtsam sen meniň ýüregimde ornaldyň. Onu men öýmüzdäkilere arkan aýdyp bilýänmi? Ýok. Eger öz ýüreginde de men hakda gowy pikir bar bolsa, başga näme garşylykka? Ağam. Näme ağam garşy bolar öýdýärmi? Ağam garşy bolasy ýok ýöne. Ağamy ýeke oýasym gelene. Sen bilýärmi? Bilýän Kümüş. Men ýa başlygym bilen guruldaş boldum. Bilýän bolsaň özümi üstürip ulardan ýeke doganymy nädip ýalňa goýup gideň. Ejemiň kakamyň ýerini tutup hordar etmedik doganymyň bir uly jaýyň içinde ýeke özüni ýaşap bereni asla gözüme getirip bilemok. Näme? Doganym dip senem durmuşa çykmana oturup berjekmi? Men nädeýin, ol ýalňy ýaljagy. Sen meni gowurýanym bolsaň, menem seni gowurym dedi ağam taşlap. Nirak gideň. Ağam meni ulaltjak bolup öz durmuşyny inkar etipdir. Innem men onu ýeke taşlap başyma alyp ötäg deýinmi? Men onu oňarman.
Salam. Salam. Bağışla vurun. He nemi? Bağışla. He aydı. Bağışla vurun. Aydı çok korktum. Men, sen... Ayılsana var. Gülşen sıfat peridat. Sençe yok şirin nevat. Aşık men altınayım. Sana arzım aydayın. Asla razı olmam. Sen haberin almar mı? Adın nemi? Bir Murat. Sana söyledim cevap. Kavul eyle men maram. Sana yüreğim verem. Mehriban gıyt altınay. Yüreğimi ellek görey. Senli vur ya yüreğim. Be, yaxşı yaman dilinde. Bar mı hüner elinde? Aşık yiğit bey Murat. Han özün haktay. Men hünerim uçorman. Spordum yanından koyman. Giyeceğin altınay. Türgönne şen ananay. Rahim yıkma hayıştım. Kamatın könlüme cay. Görgüyüz mini? Duda gıyda gıtçılık yok. Özga gıyda kemlik yok. Aşık yiğit bey Murat. Başka gıyda haber var. Ayaz baba. Ayaz baba. Ayaz baba. Wi. Nemen ayaz babası. Liren ayaz babası. Yürüsüm yolum olayın. Neme diysen men kayın. Mehriban gıyt altınay. Bir sen gerek ananay. Vay gownum bölek bolly. Nalısın canım anne. Men sana benli oldum. Barca aklımı allın. Mehriban gıyt altınay. Bana razılık berek. Vay yüzüm gıdık gitti. Gownuma guman yetti. Gownunu terk etsin guman. Yoktur yalan gep tapmam. Mehriban gıyt altınay. Hiç gözeller sana tay. Aşık yiğit ırdın da. Köngla gardınla. Sana kuvanan ene. Bolsun bana kaynene. Mehriban gıyt altınay. Kalkmada duyduray. Vay bu oğlanı. Kalpler kalba beslensin. Toyumuzu heveslensin. Mehriban gıyt altına. Altına. Bilayla ayarlayacaktım da. Ayaz baba. Ayaz baba. Ayaz baba. Ayaz baba. Uy bol durşunu. Men belgim 87. 87. 05'tir. Başatmışlık canı da. Bol. Vay kovdolu bol ya dedi. Necem bunu ayak çeksene. Havaydı. Men keyin näçe öýkelep ýörümni bilesim gelýär. Wi öýkelemez ýalym eden işim. Men näme iş edipdirim? Bilmedik bolmasana öýlenen halyňa biriniň ýetişen gyzyny söýýänliksiňde. Öýlenen? O nähil men öýlenen? He, yalanmy? Yalan. Niýede men öýlenen bolýamyşym? At oýnatmasana. Bir gyjady çağlar bagana gatnatýanyň görüpdiraki. Ha, mundan gelip çykdy o. O men daýymyň gyjagadyny menki düröýdünni. Merjen, sen meni ünfülje dinle. O gyjagad men daýym bilen daýdamyň ýygy. Olar işe ýer gidýärler, gijem gelýärler. Şoň üçin olar maňa umumy ýaşaýyş saýyna ýerleşmedi, biz de bolaý diýip haýyş etdiler. Menim bolan gyjagym her gün ýerdene eltýän, okudan soň alyp gaýdýan. Sen aýdýanyň dogrudygyny men ýerden bileýin. Uy, ananmasaň eýlek topardak kümüşden sonra, kümüşem begençden sonrasyn. Menem begenciň jigisi. Sen gaýrat etýän keýle düşündir. Alamaylar. Salam. Keýle görüşýär. Bolýan, ýa-da habarlaşat. Keyik. Kimin bir açık kurun etmeli. Şu wagta çeli ýanyna gelip bilmeýän agratlarymdan, gaharjanlygymdan iýmendim ýördüm. Meni bağışla. Ýönünni hali sabır kararym galmady. Ursaňam, söwseňem öz elinde. Ýöne men mundan bu ýana aýtmana gelip biljekler. Ýalkasaň ýar bolsam-da, gargasaň gyş bolsam-da, mene ilkinji gedek şol seni görelim märi. Sen hakda oýlanmadyk ýekeje günüm ýok. Pikirlenmedik, dynnym ýaljak pursadym ýok. Aştaňa aýaňda men ykbalym, ýumsaňam ýumrugymda. Emma mene mundan bu ýana sensiz geljegim gödüňe etip bilemok. Ol gyjagaly meselenen merjene düşündiripdim.
geldin mi? Salam buluşurum etse. Salam. Öyle mihman edin. Öyle mihman edin. Sen mihmandan. Fıntaşlarım mı? Yok kayıt. Dur senin kalp barmalı. Öyle nem için barmalı. Ağay sana bir düşmeyeceğim kim öğütledim var düşünmem oktan. Söz aydıcı geliptirler. Kime? Sana kim maşuluydu senden başka söz aydır yani. Batnem ocağı var ya düşünürüm ben. Gülşen'den kim olur? Vah kümüşşan bir de min tek tanap yetişen dokşoları. Yan ağım ılgap geliyormuş diyen son geleydim de oğullara yan ağızda işleyem diyememin. Tek doğru tanışıp yetişen o. Her çaylarına sularına dereden gelerim. Özüm görürüm bakayım. Baryan! Buyur. Buyur oğula. Gelin, geliverin. Elik kalan. Gelin, geçiverin. Udaya şükür. Geç gelince, geç. Gir verin şu ulucaya, gir ver. Geç, arkayın oturuver, arkayın oturun. Gıda havarlıca geldik. Bizim havarlı alsanız. Haydi verin. Gıda yitimizi gözlek geldik. Asıl şey değil mi? Hava. Yiviteç, kime ki? Sağolçu geliptir. Düşünmedim. Keyif olarak geliptirler. Yiviteç, keyivin tek yaş, ondan olmadan tek okap yürü. Kakası. Oloran bilýärler, olan oğlu keyif bilen bil okayamış. Uloğullar çüğünün keyigen ol bil okayan jorus var ya kümüş. Oğul? Ana şoňa barıpdyrlar. Oşa toy etjek bolýarmışlar. İnni? İnnisi bu da olsun täzeyle toy etjek diýerler. Yiviteç, mene näme diýjegim bilemok. Kekçanlyň gurluş, näme diýer? Biz doğun arnaştırlı maslahat edelim. Biz maslahatlaşıp onun size havar edesi vaydayım. Boranly kakasy. Men mehmandary uğradyym. Bolya, bar. Cimcan, geldin mi? Amerika. Sen bilen bir kaz gurrum var. Amerika. Sen yağı kim gelgiden bilýärmi? Hava yan Gülşen'den senden eşitdim. Olan geleceğinden sen haberin var mı diyeceksin? Sen çekinmedecek ait. Olan oğlunu halamadan sözünü alacak gelecek. Öyle aydışlarını feretsene oğullarının özü bir salı veripdir. Sen cihim çekinme, arkayın ol. Ben seni böyle İslamiyən yerine vermeyeceğimi bilýärmedi. Kullu kaka. Cihimcan, eğer begenci qoğuryan olsan, meni oğlun sözünü alacak onu. Hor olacak eline değer jigin. Men onları qoğu tanayam. Çarağı qoğu adam. Maşallah oğuy. Men seni yeke oyup nirak gideyin. Vay bu. Mandan çıktı. Sen men üçün durmuşa çıkman oturacak ekeninde. O pikirine men halamoqçuyum. Sen meni Siliyanın öňüm bilýärdim. Şu gün men üçin öz geljekki durmuşyňy terk etmäge de taýardyň gördüm. Ýöne barajyň. Sen bu edýänine bolanok. Nämesi bolanok?
Yan aýtdyma, seni ýeke taşlap gidibiljek geldi. Sen bir öýde bir özüň galanyň bilip durkan men näde barkyn ýaşap biler. Başka ýeke ýaşaýan utmajygyn. Menem ýeke ýaşaýarar. Senem üstüň daş ýere gidem owa. Gelir durursun da. Kullu kaka, men aýtdyma, seni ýeke oýup gidip biljek geldi. Jemjan, indi biz bir-birimizi şeýle görýät diýip, ejemizin kakymyň nesil dowamatyny kesip oturbermelimi? Jigim, men näden hor etmejek bolup ölenmekden ýüze gurdum. Belki men ýalňyşamdyr. Ýöne men ýene aýdýan, sen boýnun burulmalygy üçin etdim şonu. Şu wagt diňe bolmasyn görnäň. Taňa häzirki diýen nesil dowamaty hakdaky pikir kelläme de gelmändir. Eger bara kelläme gelen bolanlarna da ölenmek soňa ýardamçy. Bolýa Gullu kaka, men sen diýeniňe deýin. Ýöne bir şert bilen. O näme şerti? Senem öýlenmäne söz ber. Endi men nire öýleneyim? İlçilikde bir sebäp bilen oturup galan gyz ýok däldir. Bir ýerini taparsy. Hay ne bileýin. Agam, onna gepleşdik. Nesip bolsa, men ertirden özüme gelinece boljak gyzyň gözlegine çykýan. Sene öýlenýän. Onsoň häki gelenden sözüni men düşünip, alsaňam, almasaňam özüň bilersiň de. Bolýajygymjan. Men öýlenemde sen batly bolýanmasaň, goý sen diýenim bolsun. Bolýa Gullu kaka. Bolýajagy. Alýo. Eşdäň Mehribanym. Maňa sen bilen gürleşmäne Aýaz baba kömek etdi. Goý sana ýalyn sözler otyrsaň, Aýaz baba diňe täzeýler gelýär. Ha? Çanım ha onanay. Bilýäňä sen geçip gidende men sen bilen gürleşip bilemokdym. Utonjurap eýlek beýlek verip durýardym. Anan çanım Aýaz baba kömek etdi. Be, hanan Aýaz babaň biziň öýümizde ogratda çynym bolsa. Uy, Aýaz babaň bar işi menmeý walla. Garşy-garşy ýüz tutup durmany utonýan ha men. Men söýýänim çynym bolsa, öýe Aýaz baba sowgat getirsin. Näme? Goý berdi abi. Men näme etsem käme? Ha, maksady jaňa deýim. Alýo. Bu maksat täzelin gutly bolsun nos. Maksat sargyt boýunça sowgat eltip beren Aýaz babany tanamakmy? Ha, o el belgisini ber. Bolu sağ ol. Yine. Alo, selamun aleyküm. Ha, täzeni gutly bolsun. Ha, sağ olun. Hoca oğlum kabi. Ha, ho. Oho, Aýaz baba gitdik, gelin. Salam edin çağalar. Salam edin balalar. Gogmy adaylaryňyz. Men siziň Aýaz babaňyz, men siziň mihmanyňyz. Alys ýollar söküp geldim size. Sowgat baryn alyp geldim. Onda men size häzir sowgat çuklaňyz taýlaýyn. Size maňa sowgat taýlandyňyz. Hawa me? Hawa. Ay tuýarmy. Soň şeýleki men size taýlaýyn, soň siz maňa taýlan. Bolýarmy? Ana, täzeliňiz gutly bolsun. Mübarek bolsun. Hani sizde yeni diksan sağa çık bolmaly. Uy, bizde şu para üçüsi. Uy. Yer ýany ýok, onda bu ikisinden özüňiz alaýyn. Täzeliňiz gutly bolsun. Alana, mübarek bolsun, düşünýeli bolsun. Şeýle bolsun. Uy, han sizde altyn aýatly gyýdyňyz ama bolmaly. Gyýdymy diýseňem boljak. Uy, onan ha bula tapdy. Altyn aýjygym üçin aýra tin sowgat bar. Bu sowgatyny özüm çyk berýär. Getirmäge berýär. Durum. Ýöne ony hökman özüne gowşurum. Hökman gowşurur, hökman. Täzeli bilen hökman gutlar. Bolýar. Alonna täzeliňiz gutly bolsun, düşümli bolsun, mübarek bolsun. Hoş sağ olun balalar. Gelinimcan, ine beýrat eýberipdir. Täze ýylyň gutla, täze ýylyň gutly bolsun, düşümli ýyl bolsun taýym.
Alo? Begimratcan, sağırın gezipiyomun oğlum. Hovece, ödüňiz gowmy? Çağalar altına ayam gowmy? Hov oğlum, olur kuş bolup uçaycak bolýarlar. İberjek diýen aýa babaňam geldi oğlum. Bir giden sowgat bilen geldi. Altınaýa da aýratyn sowgat edipsiňä. He, eýem gelip gitdimi? Men dostum Akmurada haýyş edipdim bolen, ol biraz giýjirek bararyn ipdi. Bolýa gelen bolsa bolýa. Sowgadyňyzam nesip etsin eje. Sağ ol balam, senden tamamam şeýle-de. Täze ýylyň gutly bolsun balam. İşiňde, durmuşda diňe üstünlük gadan balam. Bolýa eje. Öýdäklere de köp salam aýt. Menini el telefonumy öçürerin. Häzir iş meselesi bilen maslahat başlamaly. Soň gurulşursa. Bolýa oglum, tagamanjy işle. Olsun ondan sowgatlary. Sağ ol. Bolýa. Han men Alo. Alo. Ayım sowgatlar nenen gördü? Nämen sowgadyny? Meňi beren sowgadymy? Sen haçan sowgat diýerdiň? We, ýa-ni aýazagyň elte sowgatlaryny meni berdim-de. Gaýy näme bolýa bäri kiçil aýaz baba gelenok. O ne hil gelenok? Şu aç goşup çykda men ýanymda. Gelenok janlygyň şuta kiçil aýaz baba da gelenok sowgadam. Han durany? Hojaguly, gelen meriň agam. Geleni. Garaşaýdyr. Nire eltdiň sowgatlary? Şo sen aýdan salgyma 118-e. Aýdylan salga barmy anra? Niýe bolsa da aýdylan salga el tapdanym. Sen özüň 118-e diýip aýtdyň ha. 118-e? Ay 118-de hawal 128 eltmeliňe. Özüň 118 diýdim-de, uy. Hay edenim mar ola bar haw alqay sowgatlary. Uy. Apa ýa xirkden aýaz baba ýaly. Aýaz baba. Men size ýa sowgatlar paýladym bolýan. Şolary izine beräýin-de. Uy, bu näme gep boldy aýaz baba? Öý salgysyny ýalňyşyp ýokarky gatda goňşulary getirmeli sowgatlar men size paýlapdyrna. Bagşlarsyn da gelmede. Şo sowgatlar izine beräýin-de. Uy, towa. O näme ýalňyşlyk bolýarmyşyn? Olar bizim sowgadymy? Olar çağalar eýýän aşda. Beýtmelläle kediňizde. Aýdýana men ýalňyşyp durun. Şu çaýyň 128-nji öýüne bermelim şu sowgatlary. Men bolsa 118 öýdüm. Ters düşünüp durda. Sowgat etmege haýyş eden oglan näme sebäpden henidem olar goşurmalygyny sorady. Şo sebäpden hem sowgatlar izine beräýin-de. Ýöne bagşla urun gelneje. Uy, durla. Bu sowgatlar Begimrat uğratmadymy näme? Begimrat uğratdy. Onu näme ýalňyş gelip durmýa? Begimrat men öz ogluma. O zaman sowgatlar getirmän haýyş edenler. Ýa Begimrat Altınaý bilen jaňlaşandygyny, olara sowgat gelmändigini aýtdy da. Şonu öý salgysyny ýalňyş alanlygy malyklandyny da. Jigim, sen giden soň men oglum Begimrat bilen gürleşdim. Olum, aýaz babam sowgat getirjekdigini, Altınaýa aýratyn sowgat berjekligini aýtdy. Sen öý salgysyny ýalňyş alan närsinde, başga bir bilen gürleşip ters düşünensiň. Bide mene Begimrat oglumyzyň iýberen sowgatlaryny aldyk. Täze ýylyňam gutly bolsun, düşümli bolsun. Bu nähil bollaý? Bolýa da anna. Sag bolun. Täze ýylyňyz bilen. Sagaman bar jigim ýalňyşlyk her kişide de bolýandyr. Diýan ýok. Am allym sowgatlary. Näme sowgatlary? Ay agam näme edip börsiň ay? Ay ho sen özüň näme edip börsiň ho? Sene ýalňyş barpsyň diýe, o gelneje de dogry gelipsiň diýe. Beýdip men közäp durmady, bardy ejeň bilen düşünjäýdi, uy. Ha, o nireden ejem bolýar? Men ejem näme işleýär berdi? Öýüňizde oturanlarda. O nähil öýümüz ho? Men şäheriň o çetinde ýaşaýan. Berdi men halaşýan gyýdym ýaşaýar. O gelneje oglum diýip dura saňa. Men sowgatlym kime berenim bolsaň, ýyzyna allanym Altınaýa gowşur.
Gayrat etdenim bar ho bar. Ağam gayrat et alıveri. Ay ne ettiniz ay bunu? Bar ho bar ağamza. Altına karışık dura. Uy, bula yeni yankıya git. Hova men gelnece. Yine bir sapar salamu aleyküm. Yine yankı soğutlar. Yönesi olmaz. Bu ne hil musallat koyun? Ay cigim sen öyün övdarın yok mu? Yönü soğut deyip berdi aylanıp görsün mü sen? Men hədirin ödümünün habek mırada can edeyim. On öz sana aitsın. Uy, on il telefonunu ösürecek deyip ayt da. Uy cigim, yalnız düşünüşmedik mi ne? Düşünüştük. Yine gelnece. Bana sargı deden oğlum ödü. Aşağıda dur. Özem ol sizin oğlunuz değil. Ol bu yerde yaşan oğul. Yer bolya. Çağalara getirilen soğutları hiç değilim. Özüm yerine koyarım. Yöne altın ay deyip getirilen soğutu bir berayın da gelinece. Sen ama altın ay deyip alaydın. Bizim gelinimizin adam altın ay. Beyle atlan kavat gelmeyi mümkün neyle. Uy ondan oğlum getirilen soğutu açılır ağrı. Sen qoz şol oğlun bärik çağır sana. Men özüm oğlun gürleşeyim. Gelinece düşünəyin de o bu yere gelmeye. O ne hil gelmeye? Uy sen onu uşakta demedin mi? Hava yöne. Ondan olsa dağın yönesi bu mu? Menini soğutlara aydına vermeyecek ka? Yöne onun bakasını töleymesem. Ay gelinece onunla da bu yere girmeymese. O ne için? Gelinece bu cayda on halasyan gıydı yaşaya. Adam altın ay olmalı. Şu sebepten ne? Soğut berem dedi altın ayın hut öz eline verdiğip sarladı mı yani? Beylek soğutlarım on küçücüklerine niyetlenendi. He şey deysene. Bolu soğutlar artık maşrağım getiriliptir deydimle. Yer bol ya. Onu da men ondan ötünç soramasam olmaz. Sen on soğudan mı da? Men yanıma alıp gel. Men şutayda karışacağım. Ay bol ya da. Başka ala açıyor oyacağım. Esselamu aleyküm. Teriliniz kutlu olsun. Teriliniz artqallı düşümlü olsun. Uy, onha yeni bir ayad baba. Hova ayad baba. Da kim olsun? İle ayad babanı görünü beğenir. Siz olsa ank tank bolup dursunuzlar. Bu ne hil valla? Hani körpecicikler yatayan değerlerinde. Uy, iyilin kapısına bir ayad baba geliyen olsa bizim kapıyımız ayad babadan doğru. İki dayda. Bu men Akmurat, Begmurat'ın dostu. Begmurat bana jiglerini altın ay önecen daim kutlap ber deyip haýyş edipdi. Men bolsa iş bilen başa goýup bolup biraz giýja galaydım. Enne hemme zat aydın oldular. Wagt bide gelmeli ayad baba sen ekeniňe. Ola da kim bolsun? Menin bir ýigiti bir derecik adar goýaýypdyrna. Görýän bolar ýene bir ayad baba gelip gidip durýar. Gelli, bir gedegimde bir neçe gedek gelli. Vaktına gelmeliler, han oğul. İyi sağa sıktı da hakem. Sen çağılan yanına git, ben olaya var bir düşünşeyinle. Ya bol ya bir kere. Oy, ya oyuna düşmeyecek zatlar bol ya. Oh! Bir kadayda! Geliverin! Ne yapmadın? Bir kadayda yetişiverin! Ne yapmadın? Geliverin, gelin! Ne yapmadın? Ne yapmadın? Gelin, seyredin ha! Hani? Oy nime oğlum? Bir kadayda karıştı! Hedir var ya, ben nime bardım? Tardım! Bardım! Gelin canım, hadi çok gayret et. Ne var ya hedir? Hadi çok. Oy, sen nereye var ya? Ben mi? Çağırın yanına. Çağırın yanına. Bol. Ay. Bersin ýar alyp gaýt da barny. Ay bardım ha oldu. Beren ol. Öğün geldi ya. Bar da sen. O soğutları bir yer başka bir yerine vermeli. Bulur kime? Ayrılma yolumuzdan ayrılın görüp dursun ha. Yürü. Bu maşin kiminki? Sen kimsin? Yürü. Men soğutlum näme? O soğut yadına düşer. Şuna sen soğut yadına düşer. Görýämen. O yana öz açtı.
Gelneçe, daydı, ben soğuk näme? Alt gidin aşın yürüge düştü, aşın yürüge düştü. Altın, Yür. Ben soğudum. Gelneçe, an soğudum. Oğlum altına aylem ölür haydi kan. Nasıl? Dur gel dur gel. Yürü bana ver elle. Selam aleyküm. Oğlum ya delanat. Şu altına aylar mı kan? Hova altın aylar. Gelin. Geçin şu sahaya geçiverin. Geçin oturun. Bak öyde de yeköydüm, hemen çayın uğruna çıkayım. Altınay canım bu yüzü yok mu sen? Uy, Altınay dün gitti. Nereye gidipti? Uy, bebe kan ha? He vay, birinin iyilinden etti mi? Yok, öyle birdi. O neyle öyle girdi? Uy, oğlu valla. Oğlu valla? Ne etti? O neyle? İyilen kıyali. Uy, neyem boluptur? Kat kim pallınızla? Uy, Altınay'ın oğlu olmağı kim bak mı? Ağay, biz var. Vay. Uy, siz arada halınızla. Siz gelinimizin iştesi mi, tanısı mı? Tanımadım. Gelinimizin? Hova. Uy, bağışla verin. Sizin Altınay deyip gelininiz değil mi abi? Hova. Vay. He, şoň oğlu boldy mı? Vay yaşlıyınca boldum. Berildim deyip berildim. Oğlum şey deyin. Biz var ya kıyılığında taksiyeli kalkayım. Hova. Uy, o ne öyle? Bizim kıydımız yok. Uy, bollu, oğlumuzun adı Begmurat gerek. Hova. Siz onunla 128. üyü varmalı. Gözleyen kıydınız şu yerde yaşayan. Bizden yukarıda. He, 128 değil mi? Vay, bağışla verin. Biz yanlışıp geleyip durdu size. Vay, yürüyün gidelim. Uy, siz bizim oğlumuzun adını ne biliyorsunuz? Uy, onu öyünüze varanına oğlunuzdan sorasanız aytıp verir. Onu uzak görürüm. Siz hedim hayır işini çıktırma 128. üye varın. Bolya, yürüyün gidelim. Bolya, tamam oğlum. Alo? Kıyım kaçan geliyorlar. O neyle açan geliyor? Uğradılar diyenine 2 saat geçti, inteğim gelen oklar. Bu vakti barındırlar ha, sen bilmeyen olay mı? Hana gelirler için, borsan canlaşar. Hay, bolya. Kullu kaka, sana kıyı taptık. Alo kanka. Ezem daha kilenç haber tutmağa gidipdir. Gözüm aydın, kudodan iki sen bor deyiptirler. Esip bir torunna täze ile ovada verirler. Aha. Bolya. Bor, altın kalp yok. Man var ya. Sazan aylayın. Sazan, salam. Qoğumu da, qoğumu yağdaylam. Sazan. Kıyır görmedi bizi, o var, şu kaysana. Ha işte diye. Bolya, hova öyde oturuyor. Var. Ali, Alican, yürü. Düz aşağı. Atağın yanına gidiyor. Bol çatıra.
arasına salkınayım. Senin bana sevimiz kete soğuk kete mayıl arasına salkınayım. Södetin butlamağa, ağam toyun kutlamağa. Askavada toya varacak seyin gülüm mehribanım tedeyilin kutlamağa. Askavada toya varacak seyin gülüm mehribanım tedeyilin kutlamağa. Gödül diyar, yeryüzünü giyin sahana. Aydın var mı bizimki dey eri diyar, gödül diyar, yeryüzünü giyin sahana. Ülkenin yaylasında, çağacıkların arasında, arkadan sayısında tezeyil düşümlü vursun. Arkadan sayısında tezeyilimiz kutluyu vursun. Ak şehrim aşkı vakta, kimmelerin bunu şartta. Tezeyilimiz kutlu yarız, mehribanlar, dileyayılım aşkı vakta.